Taqamany geldin mi gaýdym? Howa ece. Ece, hani gözel gelmedimi? Ýok gaýdym. Gözel şol işte jüýjeleri bilen kowulaşyp ýörendir-de. He, şeýlemi? Gaty ýadap suň öýdýän gaýdym. Howa ece, kellem ağrıya. Barany, öýe barda çaý çöreňi, ýyrrak get. Demdiňiň al. Ertirem ýer bilen işe gitmelisin. Bor ece. Ece, gödeli ýem işe gitdimi? Hawa gaýdym. Gözel bir ýam gitdi. Häzir oň jüýjelerinden başga dat gözüne görünen ok. Mukamym okuwa gitdimi? Hawa, mukamym ýer bilen çykyp okuwa gitdi. Men ýejagy alaýtdyr öýdýän. Wah, gaýdym. Akşam kellem ağrıya diýip ýatan soň ýerden oýarmaga dödmedim-de. Ece, menem ona ýygma gideýin. Bor gaýdym. Met çaýyň al. Sag bol Ece. Bolýa gaýdym. Sagaman bar. Uy, oğlum goşlaň ýygnaýan. Howaja, goşum ýygnaýan. Oňarpsyň. Menen sana ýerýal süýç kökaň rewär salşdyrdym. Näme erek eje? Azar edilmeli ekeninde. Azar bolmaz oğlum. Baranda atdaw dädiňleri ejemi berdik bergin. Boraja. Oğlum, ýokary koň gotaryp iýerlen obaňam ýadoba däleken. Atdaw dädiňleň obasy. Atdaw dädiňlerde bolýarsyň-da. Howaja, menem ýaňy atdaw däde bilen jaňlaşdym. Olaň öýüm guşçuluk fermasynyň gatulak däleken. Atgowda şol. Eje, kakym bilen Murat dagam enemlerdir ýeti gelýärmi? Hawa, ertir ýer bilen gelerler. Ertir ýola düşmänken olar bilenem tagbollaşyp gidersin. Boraja. Oğlum, bar çaýyň iç. O jaýda gyzgynjak çaý demläp goýdum. Bor. Ova gelmediğime de epey suat geçeyen ekeni. Önkü oran ovam oldu. Kim melat yütkaptır. Barmal yerim taparım kam. Ya bir yerinden talasan alaysam kam. Gıyırlar. Sabret. Sağ olun. Uy, salam gıyırlar. Salam. Armağında. Uy, bar bol. İşläp başlanmada ýaňy intek arar ýaly işe bitiremdi. Siz? Siz bu yerde ne yemişliğiniz? Men mi? Men bu yerde ýaşaýan asy. Sabredin. Ýagdaýlaryňyz goýmuy. Şükür ganimat. Saýywanyňyz üçinem Taňry alkasyn. Bilýän kadın. Onu maňa berip, şonu ödüňiz edilipsiňiz öýdýän. Ziyan yokla. Menem şova geldim. Saýywan almanamy? Ola, uy, yokla. İşlemäge. Şova kuşlaryna seretmäge. Kuşlary seretmäge? Näme gelen ýeriňizde kuşlar ýokmudy? Siz düşünmedim. Men ýokary kojaýyny gotaramsa, şova uratdylar. Kuşlary seretmek üçin. Ördöklere, towuklara. Kuşçuluk fermasyna-my? Howa. Ýagdaýlaryňyz goýmuy? Hawa, wi, saýywanyňyzam öýde getireýinmi? Yokla. Koyal sizde duruverser. Siz maňa kuşçuluk fermasynyň nerdedigini salyg berip bilmersiňiz. He, kuşçuluk fermasyna-my? İlkana o ýol bilen gidersiňiz, soň 3-nji köçeden çepe urluň, şol ýoldan gön gidiveriň, soň ýene çepe urlersiňiz, soň bolsa ýene de sağa urlersiňiz, soň ýene de... Sen bu salgı verşin bilen bu oğlan akşama çynam arçynyň jaýyny tapmaýa. Çepe sağa diýip durman düşünüklice men ýaljak düşündiräýmeli. Çepe urlýany be. Ha? Nereden? 3-nji köçeden mi? Ýokla, ynha. Şondan soň çepe urulup, soň ýene de taw urulup, soň gönü giden soň ýene de çepe urulmaly ýeri bardyr. Hawa? Ana şondan soň iki köçe geçen soň
Ajabejelen ullokan söwüdi bardyr. Ana oň aňyrtynda da. Azebejelen söwüdi. Vay hawala. Şo ýerde ullakan almaga jamardyrlar. Ýöne alma ýolcu bolaýmagyn. Ýara gitleri bardyr. Ay ýolmasaňam kowola. O ýada adam ýeşse halan o. Ha, şeýle mi? Ana şondan soň, onu geçeňizden soň ullokan goşa çınar bardyr. Vay ýedil ýanynda da şatuwdam göwürip durandyrlar. Ay tuğulemi. Bağlı ovanı var ki. Kowo. Hasam Thomas erikler şetdallar, almalar dişenne kowolýa. Hasam şetdallardan aman agalan kowoy. Vay goýsana ogy, aman aglan şetdalsyňa barym gurçukly. Agy doğrudanamın ha geçen ýyl bar. Bolya gıylar, bolya. Yol salgı öğrenimiz için sağ olun. Men gideyim. Onu näme? Sağ olun. Sağ olun. Agy, soňuna çenni diňlemedim de. Aza şaýma seni ýaxşy. Ýokla, gaýtam ýol gowsalygy berdim. Ajabejelen bagyny tapsa, adaşma. Kuşçuluk fermasynam hökman tapar. Kowoy, meniň gyýsy